Sarag edip aydın. Oham Hak Resulullah aleyhissalatu vesselam öyüne gelenine Hazreti Aişa, enemiz Aişa ediptir, kıydın Fatıma geldi diptir. Ha şöyle mi diptir? Derrev ödü gidiptir Peygambercan. Ah başaklaklan başıda. فجاء النبي صلى الله عليه وسلم وقد أخذنا مضاجعنا فذهبنا لنقوم. Hazreti Ali aytiyamını. Resulullah gelýärligini bilip bir düşükde yatýydyk diye. Gelýärligini bilip turjak boldyk, Peygamberimiz oňa çeli gelip turmaň diýip gyýdy bilen körekeni ikimizin arasyna gelip şöwürip oturdy. Hazreti Fatıma aýtýar, Peygamberimiz birat bir de ýaqyn oturdy, mübarek aýagynyň sowuklygyny gursagymda his etdim. Yani Peygamberimizin mübarek aýagy Hazreti Fatımaň kucagyna düşüpdir. Aham Peygamberimiz aleyhisselam aýdypdyr: "Ala uallimukuma hayran mimma sa'altuma?" Öýe hadim gerek, öýüň işi kanýaňyzmy diýipdir. Hawa diýipdir. Size bir gowda döwredeýinmi diýipdir. Şonu okuýsaňyz, şonu esleňiz, öýüňiz bereketden dolu bolar diýipdir. Öýüňizde da bir hadim baýany, öýüň işi yeňiljek boluberer diýipdir. Aýt ya Resulallah, إذا أخذتما مضاجعكما أن تكبر الله عز وجل 34 وتسبحاه عز وجل 33 وتحمداه 33 فهو خير لكما من خادم. رواه الإمام أحمد عن سيدنا علي المرتضى رضي الله عنه. Onu gün akşam yatacak bolunuzda 33 qaytar Subhanallah, 33 qaytar Elhamdülillah, 34 qaytar Allahu Ekber aydın, öýüňiz bereketden dolu bolar. Oğul gyýdy terbiyet bermän gurulmuş. Eger şu terbiyet berilmese, oğul gyýdymy medreselere gidenler, klaslara gidenler, danışgarlara gidenler, başga gyýdylary, başga oğlanlary ödünün malı kän görse gelip enatasına ağzına gelen kefini söğüp de aydanmasın. Qaytaydın, ey enatara, ulul terbiyetini kuymasak bir adamı hüday mal kän veriye, az veriye, hemmes imtihanlar, öz yüreğin hoş olsun deyip terbiyetini şun kaydılan görünümleri aytmasak, bereket muhimdir, yürek hoşluğun muhimdir. Resulullah canın günü şu direk, o kadim zaman, o zamanı da altından kâfi dikmişler varmış. Kadim zaman ki o deyiti de düşündürün. Kadim zaman neyse, Hazreti Ömer'in zamanında Mesir, oğulgıdaydın şimdi. Mesir feth bolupdur da, evvelin fethedilen şehirde 4000 apartman varmıştık da. 4000 metre 4000 apartman varmış. Hasan 1400 yıl oldu. Resulullah öyle zamanında. Bir şehrin içinde. Ve 400 melha bir şehrin içinde 400 ulkan park varmış. Şu mahal şehrimizde neçe park var? Ulkan şehirde. Var 50 tane değil ulkan parktır. 50 tane değil. Beşte vardı o 50 de. Ama şu şehirde 400 park varmış. Muhammed Peygamber'in öyle zamanında. Aleyhissalatu vesselam. Ay o zamanında hiç yerde hoş geçirilmeyenmiş, o zamanında falanmış ki o cürede. Peygamberimiz de tamam altın kumuşken qarçana qalıp bilya umuğa. Oğul gıydı düşündürmeli vurdum. Eğer bunu düşündürülmese, yan qayta, bağlara girse, danışkarlara girse, başka adamların mal mülkünü vurup inatasına gelip foş keplamasın. Bidiri kepleri aydamasın. Ya zindigiye girinden sonra mıdan zindigisinden zeyrini almasın. Hoş yaşaman gurrunun düşündürmeli, yolunu aytmalı. Bereket muhimdir diyemeli. Yürek hoşluğun muhimdir diyemeli. Kanuni zindigiyi daşlar. Onun için Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam yine oğul gıyda aytmalı. Vak aytmanı doğru dil yok mu? Açıklap aydık bilen aklı. Zet oldu eşittir. Başkasına da eşittir. Bereket muhim olansan da Resulullah aleyhisselam aydıktır. İnna Allah Teala harramel hamra ve themanahu ve harramel meyte ve themanaha ve harramel khinzira ve themanahu. Ravahu Abu Dawud. Huday Teala Resulullah aytiyasın.
Hudaý Taala aragy haram etdi, haram meşruby. Pulunu da haram etdi. Doňuzy Allah haram diýdi, satyp pulun almasyny haram etdi. Maslygy haram diýdi iýmesini, satyp pulun almasyny haram diýdi. Resulullah aýtdy. Yani şoň menen mal köfelýe, bereketi ýok bolýar. İyi ewi ýok bolýar. İnna Allah Taala harrama al-khamra ve samanahu. Bir rivayette ve samanaha. Aragy haram etdi, satyp pulun almasyny haram etdi. Maslyk iýmesini haram etdi, satyp pulun almasyny haram etdi. Hudaýy utup bolmaz. Hudaýy utup bolmaz. Rabbul alamin utup bolmaz. Doňuzy haram etdi iýmesini, satyp pulun almasyny haram etdi. Ve semenul bagyi haramun rawahu Daraqutni. Zinany haram etdi. Zinadan pul alsa Allah onu haram etdi. Resulullah'ın sözü. Ve semenul bagyi haramun. Zinany haram etdi. Zinatından pul alsa onu da Hudaý haram etdi. Ewi de ýok, iyidi de ýok da. Bereketi ýok diýdi da. Ogluny zindigide düşündirmeli. Agybeti ýok, soňy ýoklugyny düşündirmeli. Allah şonda bereket goýmandyr, nur goýmandyr, lezzet goýmandyr diýmeli. Emma halal mal kan bolsun, az bolsun. Şükri sabry bolsa bereket. Şükri sabry bolsa bereket. O malyň gurrunun ahyrky peýgamberiň derman sözüne aýdyn, o şoň menen tamam edýin. Adam malyn köpeltjek, gowy işler etjek. Bir fakir adam mal az gowy iş etip bilenak da hamany bir fakir adam gaýreti bar içinde tefsire gelipdir, dini düşünýär. Malym bolsa kan mätäç adamlary öldürsem, din ýörüşsem, gaýrat çykan ýerde Resulullah jan jogabyny aýtdyr. İnnemad dunya li arba'ati nafar. Abdun razaqahullahu ta'ala malan ve ilman فهو يتقي فيه ربه ويصل فيه رحمه ويعلم لله عز وجل فيها حقا فهذا بأفضل المنازل. Dünya barıdır, 400 adam vardır deyiptir Peygamberimiz. Bir adam vardır, malikandır. Hudaýy da tanýýar. Maly bilen doğun garyndaşynyň garasyny mehabbet etdirýär. Maly bilen günaha harjatmaýar. Maly bilen Hudaýyň munna garip kasardan çürüm bermeli hakları vardır deyip onu yerine getiriyor. Bula en ulu derecede deyipdir. Emme yine biri var. Hudaý tanýýar. Harca deýmese mali yok. Fehuve sadikun niyye. Yekulu lew enne li malen. Mali yok. Allah'ın huzuruna canı veren aýtýar. Ey Rabbim Allah, menne malym bolsa şüzle gowy işleri etjekdim da. Öýlenip bilmeýänleri örjekdim. Zindigisinde kynçylyklary gollaşjakdym. Malym ýok menni aýtýar. Peýgamber aýtýar, şo gowy iş eden adam bilen, şu jany bilen Hudaýyň huzuruna aýdan adam kıyamatda sogaby dippi teňdir. Gaýtaýdy. Bir adamyň maly bolýar, ýaxşylyk etýär, gowluk etýär, sogaby iş etýär, her sogaplary bolsa. Emme biri başın etjek bolýar, mali ýok. Güýji ýok. Aňlyp galýar, men neşdir malym bolsa jan Hudaý, men neşi gowy işleri etsedim dädi. Men neşi mal elime düşse şu işleri etjek dädiýse. Peygamberimiz aýdýar, "Fe ecruhuma sawa." Kıyamet ikisinin derecesi tepedestin. Emma iyidi yine iki nefer var. Ve abdun razaqahullahu malan ve lem yerzuqhu ilmen. Emma bir adamın malı var, Hudaý tanýana. Malı bilen günah etýär. Günah etýär ve yine günah ýedinne gerýär. Ve yine günah ýedinne gerýär. Fehada bi akhbathil manal. In pes adam bidipdir Peygamberimiz. Malı var fakat günah etýär. Gowy iş etmelerden. Gowy iş etse de haram mal bilen etýär. Yine bolmaýar. Emme yeni biri var. Hudaýa tanýana, pulu da ýok. Minni bir elimde malym bolsa şular estem da diýär, şu günah işler etjekdi. Fe wizruhuma sawa.
günahda kıyamet getpe deseniz. Mal tapsa şu günahını edecekten de malın idinine gelip de. Mal tapsa şu günahını edecekten malın idinine gelip de. فَوِزْرُهُمَا سَوَى Hadisun sahih. Günahda getpe deseniz. Bu kıyamette ben bir işler edemem ki diyecek. İdinine gelip diyecek. Ama o soğuk barada. Kan soğuklar bana yazılıptır da. Hudaya men bular edemem ki diyecek. Sen şoları etecek bol idinine gelip gücüm çapma diyor onu diyecek. Yani din gurrun için. Resulullah'ın gurrunu. Ödünün edin işi ve ödünün dirman aydın sözlerini